Salam emmaňyza, men adym Züleyha, men Rossiýa döwletinde okuýan 1-nji kurs talip. Men şu çykyşym bilen Türkmenistanyň prezidenti hem de Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenýän. Siz näme üçin biziň enatalarymyzyň pullaryny bize uğratmagyna ruhsat bereňizok? Nämemişin okuýan ýerimiz pisokda ýokmuşyn? Biziň Türkmenistan döwletimiz garaşsyz hem de baky bitarap, halk hem azat halk islen ýerinde okumany, islen ýerinde işlemäni, islen ýerinde dynç almany haky bar. Näme üçin bize belli bir derejede universitetlerdäki okumany ruhsat berýäňiz galalaryny okumany ruhsat bereňizok? Näme üçin şeýle biziň azatlygymy çäkleýäňiz? Kagazy ýüzünde aýtýaňyzda biziň halkymyz azat halk diýip amalda da ýetiňde şo aýtýan zatlaryňy. Näme üçin men sizlere düşünüp bilemok hiç ýyly. Näme üçin biz siziň saýlan universitetleриňizde okumaly, özüňizinkide däl? Näme üçin şeýle aýtýaňyz? Men düşünüp bilemok. Türkmen halky size näme üçin hakyňyzy talap edeňiz? Türkmen talyplary, Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler näme üçin hakyňyzy talap edeňiz? Boldy şu gorkup şuna geldik. İýjek unumyza çelle ölçäp berýärler. Nämeden gorkýaňyz? Bolany meter näme der diýen? Men düşünüp bilemok. Bir başa bir ölüm ölsek ölür gider. Sen nämesinden gorkýaňyz şu ölümi? Ýaşap ýörüşimiz şonda bir mene bilemok, bir normal adam ýaşap ýörşädäl. Ne döwletimiz bolsa, ne eýçikçek halkymyz bolsa, hökümetimiz bolsa, bize hiç ile hökümet eýçikanawa. Hökümet işgarar, işiňiz oňarmaýan bolsaňyz oňarýarlara berin. Beýtip bizi közäp bermäňdi. Her kim bir ýerde sulugnyň jüjesi ýaly dargady gitdi türkmen halky. Öňe içinde galan halkyňa bir normalny seretip bilemok, ýar diýen ýaly adaşlar ýurtda. Adaşlar ýurtdaklara köçärdiňen musur ýaratdym. Halyny bir ne habar alýan, ölürler öldü gitdi. Olaryň ama halyny hiç habar almadyňyz. Men düşünüp bilemok, halkyňyz gerekdämi? Näme isleýäňiz? Siz biz halkda näme isleýäňiz? Gyrgyp gutarmagymyzy isleýäňiz, näme isleýäňiz? Men düşünüp bilemok sizlere. Näme üçin beýtdäňiz? Hay bilmedim da. Siz näme isleýäňiz? Men näme bilemok, siz gulçulyk isleýän olaýmasaňyz? Biz häzirki esberşimizden guly aldy. Sizin isleýän de meçberdäki studentlere pul guratyp bolsa, sizin isleýän meçberiňizde solmaly biz puly. Näme üçin biziň enatamyzyň pullaryny bize bereňizok? Men şoňa düşünüp bilemok. Men senden sadaka sorap oturamok. Enatamyň pulunu soraýan men senden düşünýäňizmi şoňa? Näme üçin biziň enatamyzyň pullaryny bize bereňok? Näme üçin gadagan etdiň? Näme hakyň bar seň o zatlary gadagan etmäne? Çağa keseldir, aljagy bardyr, goýjagy bardyr. Näme işiň bar seň? Uratýan pullaryny şoňa çelle garaşdyňyz men bilemok. Iýan ununy çelle kylalap 1,5 ýok 5 kila. Türkmenistana bir adam maşyny aýlyk meçberi bir aýda 5 kila bir adam. Men düşünüp bilemok. Bu zatlar nire alyp barýar? Aşykdyny öldürmek isleýäňiz siz halkyňyz. Men şeýle düşünýän. Başgaça boldy da aýdan şunu ýalçyk kişi diýip men şeýle düşünýän sizler aşykdyny öldürip bilmän ýörsiňiz siz bizi bara. Şonu isleýäňiz, biziň aşykdan gyrgyp gitmemizi isleýäňiz. Näme üçin biziň döwletde halk hökümet üçin işleýär? Aslında hökümet halk üçin işlemeli. Siz şoň üçin aýlyk alyp oturýarsyňyz. Biziň gowy ýaşamagymyz üçin alyp oturýarsyňyz şu haky. Bizi ezmek üçin alyp oturamyz, biziň belli bir derejede çäklendirmek üçin alyp oturamyz, ol haklary. Men bilmedim. Näme üçin şeýle çykyp hakyňyzy talap edeňiz, talap edäýin. Basy şu derejeye getirdi bilemok men. Ýani näme isleýäňiz? Ýa-da nämeden gorkýaňyz? Boluşy iýjek çöňe çelle ölçäp beren adamdan bilemok men. Onuň meter näme gerek? Ya demalýanyň olaýmasa ýaşap börünip ölümden gorkýan bolsaňyz. Mene gorkymok. Bir başa bir ölüm öldürýän bolsa şu çykyşym üçin öldüräýsin. Men Rossiýa döwletinde ýene aýtdym. Öldürýän bolsa öldüräýsin, men hiçem gorkymok. Bir başa bir ölüm. Beýtip ýaşap bir ölülerimizden ölenimizden gowy özlerim şeýçek bolýar, bizi öldürüp, gyryp, diňjek bolýarlar. Men bilemok, näme üçin hakyňyzy talap edeňiz? Bütün dünýä nefsi agyrýar bize, bütün dünýä üstümizde öňülýär. Men bilemok. Türkmenistan şeýle ýagdaýa getirerler. Men bilemok.
Bu gidiş bolsa nire barya, bizi öldürüp dini alır.